Salomat Vatanchi YouTube kanalining mehriban tomoshabchilari. Xabar shimiviyali Turkiya Respublikasida 14 mayda prezident hamda deputat saylovi geçirildi. Şoň esasında hem Turkiya Respublikasının Türkmenistandagi elçixonasida saylov uchastigi döredildi. Bu uchastiga bolsa Türkmenistandagi Turkiya raýatlary gelip ses berýärler. 14 mayında Türkiye Respublikasında prezident saylovları hamda Milli Parlamentning 28-nji çağırışynyň deputatlarynyň saylovlary geçiriler. Bu möhüm jemgyýetçilik syýasy wakanyň guramaçylyk geçirilmegi hamda daşar ýurtdaky türk raýatlarynyň ses bermegini gurmak üçin Türkiye Respublikasynyň ýokary saylov geňeşi tarapyndan daşar ýurtlarda saylov uchastkylary döredildi. Türkiye Respublikasynyň ýokary saylov geňeşi bu saylowlar üçin 75 döwletde we 155 daşar ýurt diplomatik wekilhanalarda saylov uchastigi döretdi. Şol saylov uchastklarynyň biri hem Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatdaky Türkiye Respublikasynyň elçixonasyna döredildi. Türkiye Respublikasynyň Aşgabatdaky elçixonasyna döredilen saylov uchastiginde ses bermek işi 6-7 maýda gözüňde tutuldy. Şoňa laýyklykda şu gün saylov uchastiginde ses bermek işi ýola goýuldy. Türkmenistandaky türk saylowçylary erden saat 9-da açylan saylov uchastiginde ses bermek işine işçen gatnaşdylar.